Essalawmaleýkum. Ähli şu ýerik gelen ähli myhmanlar, kursdaşlar, doganlar, dostlar, hossarlar. Hemmäňizi şu günki ajaýyp gün, şu günki meň üçin iň bagtly günleň biri bolan, ýagny doglan günümde meni ýalňyz goýman geleniňiz üçin hemmäňize tüýs ýüregimden minnetdarlygymy bildirýän. Aslynda bu gün elbetde meň doglan günüm. Bu gün meň ejemjanyň meni dünýä indiren güni elbetde. Ýöne bu gün men sizi doglan günüm üçinem däl esasy. Hemmäňiz bilýänsiňiz. Diýilmeli. Gün aýratyn size şol maňa görkezen wepadarlygyňyz üçin sagbolsun aýtmak üçin çagyrdym. Elbetde sizem meni gynandyrman meni sözümi ýykman geleniňiz üçin hemmäňize minnetdarlyk bildirýän. Barçaň hormatap bereniňe sag bol. Şu günki gün men gaýdyşym ýaly diňe bir ýaşlar däl-de şu sag bolsun aýdasym gelýär ähli sungat işgärleri ähli ýürekdeş dostlarymyzy üýşürip bereniň üçin sag bolsun aýdýan. Hawa. Seni şu derejä ýetiren şu mähriban enemize sag bolsun aýdasym gelýär. Ömrüň uzak bolsun, ýaşlaryň gutly bolsun. Ýene men agşam sagat 12 boldy ol sowgadyny berdim, ýöne şonda-da boş gelmedim. Ine türkmen trudalary mekdebi bar, Salowmaleýkim mähriban adamlar ine şu gün tüweleme hemmämiz bir saçagyň başynda bir dogan ýaly bolup şu taýyp üýşdük. Şu üýşenimiziň sebäbem ine Myratjan garaz doglan diýen boldy doglan gün diýen bolýar. Ýene bir sebäp diýen bolýar maksat Şu taýda biziň bir saçaga jemlenmek, jemläp şu agzybir, şatlanyp biri-birek bilen didarlaşmak diýip düşünýän Myratjan, Myratjan şu gowy häsiýetiň bar seň. Şu tanaýan ilkinji günümizden Atamyrat ýadyma düşýär. Şol ilkinji günlerimiziň biri bir maslahata geldi Myrat. Kerim aga Atamyrat aga diýdi şu ejem diýdi pygamber ýaşyny Ýaş toýuny edäýsek näl görýäň diýip, şu türkmeniň gowy häsiýetleri Myratda bar, öz uly bilen maslahatlaşyp bilýär. Onuň bizem şol tanaýan günlerimiziň ilkinji günlerinden gowy däp-dessur bilen başlady. Ana öz enesini hormatlamak bilen bize özüni gowulyklar bilen özüni tanatdy. Şonuň üçin hem biz Myrady öz inimiz ýaly görýäris. Ine mähriban ene, men size bir ýüzlenip aýdasym gelýär, tüweleme Myrady şeýle gowy terbiýeli oglan edip ýetişdiripsiňiz. Size-de köp sag bolsun aýdýan, janyňyz sag bolsun, hemmäňiziň işdäňiz açyk bolsun, elmydama şular ýaly agşamlarda duşuşmak nesip etsin, janyňyz sag bolsun, işdäňiz açyk bolsun, gutly bolsun!